İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, məhrəvan idəşlər. Men təдің şuunki programma qoşulub bilyanıngda öğrenşat. Men her tapar şu gepleşigimde sizin bilen duşmağa qaraşyan. Geçen gepleşigimde yadınızda bolsa biz Markus kitabının 15. babının 15-20 ayetlerini sizin bilen bile okap geçipdik. Yani şu bölümde biz Rimlerin İsa Mesih'i nädip uronlığı barada yani şu barada sizin bilen seyredip geçtik. Yani bu yerde esası halk kim dedik şol İsa karşı duran halk? Baş ruhaniler, kanunçular, hem fariseyler, şol dini muallimler, buların bari şol İsa Mesih'i nädip yok etmenin uğrunu gözleyediler. Yani şol 15. ayet 15. babda biz näme dedik? Pilatus şol halkı kanagatlandırmak için Barabası boşadıp İsa Mesih'i bolsa onu qamçılap haça çüylemäge onu berdi. Pilatus kim dedik? Ol Rim'in hakimi. Yani şol ähli meseleler şu Rim'in hakimi tarafından çözülmeli. Şoň üçin hem İsa Mesih'i Pilatus'un yanına getirdiler. Yani biz şu akabir ayetlerde näme gördük? 17. ayette onun eğine kırmızı don başına hem tikenden yatalan taç giydirdiler. Yani şu arada men sizin bilen geçen gepleşigimizde de ağlap geçipdim şol tikenli taç berde o näme anlatýar dedik Hudaýyň jezaty. Näme üçin men şeýle diýen? Täbi ilki şol erim bagyna adam ata bilen howene günä edenden soň ol Hudaý olara näme jeza berdi? Günahlar zararly. Siz şunu bilýäňiz, bu gelip çykyş kitabynyň şol ilkinji bölümlerine siz şunu özüňiz okap bilýäňiz. 3-nji, ene bu 3-nji bab 17-nji hem 18-nji ayetlerini siz özüňiz okap bilýäňiz. Näme diýişirdi? Adamy bolsa ırıp Hudaý şeýle diýdi günah edenlerinden soň. Sen aýalynyň gepine gitdiň. Ime diýip gadagan eden agajymyň meýwesinden iýdiň. Senin eden işin sebäpli men topragy näletlendirin. Sen toprakdan ömür boyu muşakkatlyk bilen iýmitlenersiň. Toprak sana akbaş ýandyk öndürüp berer. Sen meýdan otlaryny ýersiň diýdi. Ene şu ýerde şol İsa Mesih'i şu wagt tikenden edilen täç giydirip otýar. Ene bu olaň edip oturan jezasy. Şol Pilatus hakim hem şol İsa Mesih'e karşı bolan halkın edip oturan jezasy. Tiken täjini giydirip otyrlar. Diňe İsa'nın üstü bilen insanyň günahlarının jezasy tölenip bilýärdi. Şol jezany, insanlaryň jezasyny İsa Mesih öz üstüne alıp hem Hudaýam günah jeza berýär. Ýöne şol günahanyň hökmünden bizi halas etmek üçin İsa Mesih şu dünýäge gelip ähli insanlaryň günahlarının jezasyny tölemek üçin şu dünýäge geldi. Şeýletmek bilen o Hudaýyň bize bir näçe ýyllar mundan öň şu halasgaryň geljektigi baradaky eden wagdalaryny berjay etdi. Yine de şu halk, dini mugallimler, kanunçular onu nädip maskaralap öňüne diýdi çöküp tejden bolup onu maskaralap otyrlar. İsa Mesih näçe zatlary baştan geçirdi. Şonu görýär. Gelin häzir Markus kitabynyň 15. babynyň 22-nji 34-nji hem 37-nji ayetlerine bilelikde seredip geçelim. Yani şu bölümde biz İsa Mesih'in haça çüýlenmegi barada öwrenýär.
İsa'nı Galgata yani Kelli Çanak diyen yere elttiler. Onu mür katılan şerap berdiler. Yönü ol almadı. Onu haça çüylediler. Kim näme alarka deyip bici ataşıp, onun egin eşigini ödara paylaştılar. Onu haça çüylerlerinde günörtan bolmağa 3 saat wagt kalıpdy. Depesinnäki 70 ýazgysynda bolsa, Yevreylerin padşahy deyip ýazylgydy. İsa bilen bile 2 garakçyny haça çüylediler. Olaryň biri onun sağ tarapyna, biri de çep tarapynady. Şeýlelik bilen ol şer iş edýärlerden saýyldy diýen ýazgy berjaý boldy. Geçip barýarlar başlaryny ýaýkap, oňa sögüp, "Päheýde welin ibadathanany ýykyp da 3 günne saljak sen. Haçdan aşak inde ödüň halas et" diýşýärdiler. Şonuň ýaly baş ruhaniler bilen kanunçylar da İsa'ny masgaralap bir-birlerine özgeleri halas etdi. Ýöne özüni halas edip bilmeýär. Biz görüp iman eder ýaly Israiliň padşasy Mesih häzir haçdan aşak insin diýşýärler. Onuň bilen bile haça çüýnenirler-de oňa sögýärdiler. Günörtan bütün ýurda garaňky düşüp 3 sagatlap dowam etdi. Öýlen sagat 3'te İsa gaty ses bilen gıýgyryp, "Elohi, Elohi, lama sabaktani", ýagny "Hudaýym, Hudaýym, näme üçin meni terk etdiň?" diýdi. Emma İsa gaty gıýgyryp jan berdi. Ine berdi de İsa Mesih'in baştan geçiren kynçylyklaryny görýär. Ol haçda ölmek bilen, öz janyny bizim üçin peda etmek bilen şu zatlary baştan geçirmäge taýýar boldy. Ine onu sizin üçin hem bizim üçin etdi. Nähili gudrat. Men öz durmuşymda şu barada oýlanýan, ol näde öz janyny peda etmäge taýýar boldy. Öz janyny peda etmäge. Bizim şol günäniň hökmünden doly azad etmek üçin şu zatlary baştan geçirmäge taýýar boldy. Şeýle etmek bilen ol Hudaýyň erkini amala aşyrdy. Ana biz 23-nji aýatda okuduk. Şu ýerde ol näme diýär, ol mür gatylan şerap berdiler, ýöne ol almady diýär. Şu berde mür gatylan şerap şol öldürmek üçin ulanlan goşuntgy eken, şoň içine goşýan eken. Eger kimde bir ýerini öldürmek isleseler, şo goşuntgyny goşup, soň şonu İsa Mesih'e berip otýarlar. Ene haça çüýlenmek şol siz bilýäňiz, ol İsa Mesih baradaky film belki görentiňiz. Şonu nähili oň elinden, ayagyndan çüý geçirip, onu şeýle agaç haça çüýlediler. Eger siz İsa Mesih baradaky filmi görmedik bolsaňyz, men onu sizi görmäge çagyrýan. Ene soň ýene näme etdiler onu? Diňe şeýle etmek bilen çäklenmän. Eýsem şo kim näme alarka diýip soň oň eşigi üçin bice atışdylar. Şonam görüp otyrdyne. Berde görýär. Nädip onu eşiklerini öz aralaryna paýlaşyp otyrlar 24-nji aýatda diýär. Onu haça çüýlediler, kim näme alarka diýip bice atışyp, onuň egin eşigini öz ara paýlaşdylar diýär. Ene şonu berde de görýär biz. Bular masgaralama hökmünde şu zatlar bolup otyr, öz arasynda paýlaşyp. Soň ýene de 27-nji aýatda biz görýäs näme diýär? İsa 2 garakçy bilen haça çüýlenýär. Men şonu İsa Mesih baradaky kinoda da gördüm. Olaryň biri oň sağ tarapynda ekeni, beýlekisi hem İsa Mesih'iň çep tarapynda bolan. Şonu görýär. Soň olaň biri halas boldy. Bu barada siz özüňiz şol Markus kitabynyň 15-nji babyna esleseňiz doly okap bilersiňiz. Soň biz 27-nji 32-nji aýatlara da seredemizde şu ýerde görýäs, olar başlaryny ýaýkap İsa sögüp otyrlar. Eger diýsen özüňi şeýle Hudaý hökmüne saýan bolsaň, onu gel aşak düşdi, bizi özüň halas et diýär. Onu haça ýam çüýlediler, o haça çüýlenen eline aýagyna çüý geçirip onu agaç haça çüýlediler. Ýene de şol öňküsine aýtdan ibadathanany ýykyp 3 günne ýene saljak diýipdiň. Ani şol dogry bolsa sen gel aşak ine özüň halas et diýip oňa şeýle gıýgyryp onu masgaralap otyrlar. Halkyň öňünde. Tutuş halkyň öňünde. Şeýle derejede İsa Mesih'i kemsetdi.
Oýlanyp görüň. Hudaýyň keşfinde yaradylan insanlar öz halatgaryny şeýle kemtide otyrlar. Şeýle kemtide otyrlar. Sizem öz durmuşyňyz barada da pikir etip bilýäňiz. Şu ýerde görýän zatlarymyz görüp, halkyň üstünden gülüp, ýüzüne tüýkürip, ýüzüne şapak çalyp otyrlar. Bizim şu öz durmuşymyzda onu hormatlamany, öz ýolumyzy saýlap, bu dünýäň ýolundan gidip, bizim İsa Mesih kemtitip bilýär. Şu günkü durmuşymyzda da. Şoň üçin biz gaty öz pikirlerimizde hem ýaş günnelik durmuşymyzda, ýaşaýşymyzda gaty seresap bolmaly. Biz töweremizdekileri nähili görüldi görkezýär, şo barada oýlanmaly. Bize seretýärler şol İsa Mesihiň nuruny bizde görýärlermi? Häsiýetimizde ütgeşme görýärlermi? Ene şu soraglary sorap, Hudaýy kemsitmän eýsem oňa hormat goýup ýaşamaly. İsa näme üçin öldü? Siz onu gowy bilýäňiz. Biziň öz günälerimizi üstüne alyp, bizi günäň hökmünden azat etdi. Şoň üçin günä hem Hudaýa tabin bolmadyk üçin şol insanlaryň arasynda şu zatlar var. Şu jedany İsa Mesih öz üstüne alyp, bizi Hudaýyň şol tabin bolmadyk günä jedasyndan azat etdi. Oýlanyp görüň siz şu barada. Şu hakykatlary bilip biz nädip İsa Mesih'e iman etmäni bilýär. Näçe zatlar baştan geçirdi. Şol bizi günäň hem tekebbürligiň, Hudaýa tabin bolmadygyň jedasyndan azat etdi. Eger İsa Mesih şu dünýäge gelmedik bolsa, onda biz şu Hudaýyň jedasyny alardyk günämiz üçin, Hudaýa boyun bolmadyk, tabin bolmadyk günäsini biz özümüz alardyk Hudaýdan. Ýöne Hudaý insanlar bilen gatnaşygyny dikeltmek üçin İsa Mesih şu dünýäge iyi berip, biziň günälerimizi, tekebbürligimiziň hemmesini İsa Mesihiň üstüne yükledi. Şeýdibam ol haçta öldü. Biziň üçin şeýle boldy. Ene siz bilýäňiz bärde 34-nji aýatda näme diýdi? Sagat 3'te İsa gaty ses bilen gıýgyryp, Hudaýym, Hudaýym, näme üçin meni terk etdiň diýip otýar. Ol haça çüýlenenden soň şu zatlar baştan geçiren, şu kynçylykly pursatlar baştan geçirip oturan soň, ol eýem Hudaý tarapyndan terk edilen ýaly duýup otýar. Şoň üçin näme üçin meni terk etdiň diýip Hudaýa ýüzlenip otýar. Näme üçin ol özüni şeýle duýdy İsa Mesih. Biziň ähli günälerimiz İsa Mesihiň şu haçta üstüne yüklenene Hudaý oňa gönü seredip bilmedi. Täbi Hudaý gaty mukaddes, ol günälere seredip bilmeýär. Ol öz oglunyň ýüze urmaly boldy şu pursatda. Ähli günäler oň üstüne yüklenenden soň ol oňa seredip bilmedi. Şoň üçin İsa Mesih men näme üçin terk etdiň diýip terk edilen ýaly duýup otýar. Näile kyn bilen atasyndan aýralyk, hem şol kemsidilme, jebir jedalar baştan geçirip otýar. Şoň üçin ol şu gün biziň durmuşymyzda İsa Mesih näile kynçylyklar biz baştan geçirýän bolsak, şu zatlar bilýär, görýär. Hem biziň ýagdaýymyzda gowy düşünýär. Bu zatlaryň hemmesine gowy düşünýär. Adam ata bilen howanyň günä eden günden bäri biz tenne günäli. Täbi Adam ataň howanyň nesilleri. Şol pursatdan bäri biz insan tebigatymyzda günäli. İsa günäsiz, aýpsyz, günäsiz. Oňa ölmek gerek däldi. Şu zatlar baştan geçirip, haçta öz janyny pida etmek gerek däldi. Täbi öz günäsi üçin töler ýaly onda günä ýokdy. Hiç il günä ýokdy onda. Şu eden zatlarynyň baryny siziň üçin, men üçin etdi. Biziň günälerimiziň jezasyny ol töledi. Öz janynyň üstü bilen. Ýöne İsa insanlaryň günäsi üçin öz janyny meýletilik bilen berdi siziň üçin. Oýlanyp görüň. Siziň üçin öz durmuşyny, öz janyny pida edip, ony meýletilik bilen berdi. Sizi halas etmek üçin. Hem siziň halasgaryňyz bolmak üçin. Hudaýyň tawşyryny berjäy edip, insanlaryň günäsini meýletilik tölemek üçin ol meýletilik bilen özüni şeýle ejir, üsteme, jebir, jeda, ölüme tawşyrdy. İsa Mesih şu zatlary meýletilik bilen etdi. Men sizi İsa Mesih'in siziň üçin şu eden işleri barada oýlanmaga çagyrýan. Eger entek
sen İsa Mesih'i tanamayan bolsaň, onu öz kalbyňa kabul etmäge çagyrýan. O şu zatlary hemmesini seni günälerinden azat etmek üçin etdi. Sen İsa Mesih'i kabul etmäge taýarmy? Ol seni çagyrýar. Öz paçalygyna çagyrýar. Hem şol haçda sen üçin öz janyny pida edenni şonu kabul edip İsa Mesih'e iman etmeni isleýär. Eger sen taýar bolsaň, töwreňizde, şu golaýyňyzda ýaşaýan biri bilen dilek edip İsa Mesih'i kalbyňa kabul etip bilýän. Ýa-da özüňem ýönekeýje. Men boyun alýan İsa Mesih, men günäli. Men sen haçda men günämiň jezasyny töläniňe inanýan. Haçda ölmek bilen sen meni günäň hökmünden azat etdiň. Meni Hudaýyň jezasyndan azat etdiň. Men minnetdar İsa şu eden işiň üçin. Men şoňa ýürekden inanýan. Men durmuşymy saňa berýän. Men özümiň günäldigim boýunanýan. Baňa her gün şu 24 sagatyň dowamynda saňa merhemetiň, söýgüsiň, sen söýgüň hem merhemetiň gerekdigini men boyun alýan. Men öz paçalygyňa kabul et. Diýip şeýle ýönekeýje dilek edip, kalbyňyzy İsa Mesih'e açyp onu kabul etip bilýän. Eger siz hem İsa'ny kabul eden bolsaňyz, bu gaty gowy. Ýöne şu ýerde aýdylýan zatlary şonu her gün durmuşyňyzda ýatlap ýaşap, onu minnetdarlyk aýdymlaryny aýdyň. Ol biziň her birimiziň şeýle onu şöhratlap ýaşamagymyzy isleýär. Ene biz 34-nji aýady eýam okap geçdik. Şol İsa Mesih nädip kalbyna gaty agyr boldy. Atasyndan aýrylyk. Terk edilen ýaly duýdy ol. Şu zatlary siziň üçin, men üçin ol başdan geçirdi. Ene bärde İsa günäkär adam hökmünde ölüp atasyndan aýrylyşdy. Şunu siziň üçin hem men üçin şonu etdi. Ona şeýle onu höwes meýletilik bilen etdi. Onu hiç kim İsa'ny hiç kim mejbur etmedi. Ol höwes bilen, meýletilik bilen Hudaýyň erkini amala aşyrmaga taýardy. Ölüm siz bilýäňiz bu aýrylygy aňlatýar. Şeýle näsat gatnaşyklary aňlatýar. Ruhu taýdan ölüm barada men gurun etýän bärde. Ruhu taýdan ölüm şol näsat gatnaşyklary aňlatýar. İsa atasından biziň günämiz üçin aýrylyşdy. Onuň ölümi bizi baky, ebedi ölümden, günä zararly şol ebedi ölümden bizi halat etdi. Hemem insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky aýrylygy dikeltdi. Öz atasından aýrylyşmak bilen ol insanlar bilen Hudaýyň arasyna düşen aýrylygy dikeltdi. Nähili gowy hoş habar. Oýlanyň şu barada. Şu zatlar barada oýlanamyz biz kalbymyzda Hudaýa alkyşlama döreýär, minnetdarlyk döreýär. Biz Hudaý biziň şeýle ýaşamagymyzy isleýär, gündelik durmuşymyzda. Negativ pikirler däldi. Hudaýa bolan söýgü hem alkyşlamadan doly ýüregi isleýär. Bu ölüm, şol ruhu ölüm bizi Hudaýdan ebedilik aýryşdyrardy. Eger İsa Mesih şu dünýäge gelip biziň günälerimizi öz üstüne alıp haçta ölmedik bolsa, onda biz Hudaýdan ebedilik aýrylyşardyk. Diňe İsa iň soňky gurbanlyk boldy biziň üçin. Diňe bir sapar hökm edilýän gurbanlyk boldy. Ýekeje sapar. Siz bilýänsiňiz, köne ähde nähili gurbanlyklar berildi. Her gün şol adamlaryň halkyň günäsi üçin ruhanylar tarapyndan canlılar Hudaýa hüdür edildi. Şu canlılar nämedi? Özüňizde okap bilersiňiz. Ol şu köne ähde ene şu da gat aýratyn ünt berildi. Her bir getirilýän gurbanlyk üçin getirilýän canlılar olar şiketsiz bolmaly. Şiketsiz, kämil, gudu bolmaly. Oýlanyp görüňiz, şu köne ähde şiketsiz, kämil gudu barada, gurbanlyk gudusu barada gurrun edildi. Ene şol täze ähde İsa Mesih ol Hudaýyň gudusy. Yohana kitabynyň 1-nji babynda şol Yahya çokundurjy näme diýdi İsa? O Hudaýyň gudusy diýär. Günäň şu dünýäň ähli günälerini öz üstüne alyp ölen Hudaý gudusy diýip onu Yohana Yahya çokundurjy
İsrail halkyna şeýle tanıştyrdy. İlki İsa Mesih şol öz hyzmatine başlanna. Ene köne ähtde-de şol her bir gurbanlyk berilýän canly gudy şiketsiz, kemsiz gudy bolmaly. Ene siz oýlanyp görüň İsa Mesih barada. Ol Hudaý tarapyndan iýerilen ýeketäk, kemsiz, kämil, günäsiz Hudaýyň gudusydy. Bizim günälerimizi öz üstüne alan. İnsanyň günäsi üçin doly töledi. Doly töledi. Şiketsiz, kemsiz, günäsiz. Gudy hükmüne haçda ölüp bizim günälerimiz üçin doly töledi. Bizim geçen döwürde eden günälerimiz, häzirki döwürde etýän günälerimiz gelecekde ediljek günälaryň ählisini öz üstüne alıp bizi azat etdi. Ol bizim halasgarymyz. Könäkdäki şol berilen ähli gurbanlyklar bu İsa Mesih'e tarap yol görkezýärdi. Asoň Hudaý şonu İsa Mesih'in üstü bilen hem näde amal etdi. İsa Mesih Hudaý tarapyndan iýerilen kämil, şiketsiz, günäsiz gudy. Gaty güýçli hoş habar berdi. Ýene de biz şol Markus kitabynyň 15-nji babynyň 37-nji aýatyny näme diýär? İsa gaty gıýgyryp jan berdi diýär. Siz bilýäňiz Yohanna kitabynyň 19-nji babynyň 30-njy aýatyny, ene şu bu aýatyň nämedigi barada bize aýdylýar. İsa sirkäni dadyp, hemmesi berjay boldy diýdi-de başyny egip jan berdi. Ene şu Yohanna 19-njy bab 30-njy aýatda biz görýäs, oňa sirke beren, sirkäni dadyp diýip hemmesi berjay boldy diýip başyny egip jan berdi. Hemmesi berjay boldy. Başgaça aýtganda gutordy diýip otur. Hemmesi berjay boldy diýmek şu gutordy diýmekligi aňladýar. Bärde şol İsa özüniň ölüp barýanlygy barada, janyň gutoranlygy barada diýmedi. Ene şu ýerde ýadyňyza düşýän bolsa İsa şagirdlerine 3 günden soň dolanyp gelerin diýipdi. Ol eger şu özüniň ýyzyna dolanyp geljegini bilmedik bolsa, onda ol bu zatlary öz şagirdlerine aýtmazdy. Şoň üçin biz bilýät bärde İsa şu gutordy diýmegi oň öz janyň gutoranlygy däldi. Gutorandat bärde bizim günämiziň tölegi. Ene İsa Mesih şu barada aýdyp otur. Hemmedat berjay boldy diýmek, o ata Hudaý men sen erkin amal etdim, ähli günäleň tölegi gutordy diýip şonu bize aýdyp otur. Bu bizim üçin gaty uly hoş habar. Günäňiziň tölegi tölenni. Hemmedat gutordy, berjay boldy diýip otur. Enne insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşyk dikeldildi diýär. Nähili güýçli hoş habar berdi. Oýlanyp görün. Şeýle güýçli hoş habar biz berdi görýär. Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen. Şoň üçin biz öz gündelik durmuşymyzda öz bar üntümidi Hudaýa berip onu şöhratlap ýaşamaly. Öz ýeketäk ogulmy şu dünýä iýerip bizi günäleň hökmünden azat edenlik üçin onu şöhratlap ýaşaýar. Siz şu hakykatlar barada bilýärdiňizmi? Eger bilmeýän bolsaňyz men şu günki gepleşigimizde öwrenen zatlarymyz barada oýlanyp ýaşamaga çagyrýan. Hemem kalbyňyzy şol alkyşlamadan dolu bolup, oňa öwgüler aýdyn. Minnetdarlyk bildiriň. Men öz durmuşymda şol Dawud Padşaň ýazan Zebur baplaryny şonu okuyan Zebur kitabynda şu ýerde gaty köp nähili alkyşlamalar bar. Kalbyňy açyp näde Hudaýa dilek etmeli. Dawud Padşa bize şu zatlar gaty gowy görkezýär. Öz durmuşyna baştan geçiren zatlaryny bize aýdyp şonu görkezip otur bize. Hudaý enne İsa ananýan her kesi kabul etýär. Ol sizi hem kabul etýär. Eger siz İsaň şu eden işlerine, sizin üçin öz janyny pida edenligine iman etseňiz, ol sizi edil şu gün, şu pursat kabul etmäge taýar. İsa Mesih Hudaýyň wada bereni, şol wada beren halasgary. Diňe İsa adamlary günäden halat etip bilýär. Hem şeytanyň her hili ýollaryndan bizi gündelik durmuşymyzda azat etýär. Ol bize ýol görkezýär. Öz mukaddes sözüniň üstü bilen.
hem işe şeyletmege tayar. Hem ol İsa Mesih bizi Hudaýdan ebedilik aýryp bolmakdan hem halat etdi. Eger İsa Mesih şu haçta ölüp bizi günäň ölümünden hukmünden azat etmedik bolsa, onda insanlar bilen Hudaýyň arasynda ebedilik aýrylyk bolardy. Biz ruhy taýdan ölüp bolardyk onda. Ölüm, ruhy ölüm bolardy. Diňe İsa ebedi ýaşaýyşy berip bilýär. Bu barada siz Yohanna kitabyny okap bilýäňiz. İsa Mesihiň özü men durmuş, men ýaşaýyş, hem men diriliş diýip şeýle hakykatlary bize aýtýar. Eslenlik şol İsa iman etmek isleýän insana İsa şu peşkeşi berýär, ebedi ýaşaýyş peşkeşi. Her kime, özüne iman etýän herkese İsa şonu bermäge taýar. Herkes iman bilen İsaň ýzyna eýermek bilen şol ebedi peşkeşe eýe bolup bilýär. Siz şoňa eýe bolmaga taýarmy? Siz şol ebedi ýaşaýyşa eýe bolmak isleýäňizmi? Eger isleseň onda İsa Mesih kalbyňa çagyryp onu kabul etmeli. Siziň üçin ähli eden işlerine boyun alıp hem şoňa minnetdarlyk bildirseňiz, ol edil şu pursatym sizi kabul etmäge taýýar. Ene şuňky gepleşiklerimiziň üstü bilen biz näçe zatlar öwrenip geçdik. Näme üçin ene ol özüne dönüklük edýänleriň öňünde de bize şonu da haçta ölüp öz janyny pida etmäge taýýardy. Baş ruhanylar, kanunçylar, fariseýler, bularyň bary o öz halatgaryna garşy bolup, onu halatkar kömüne tanamadylar. Oňa garşy bolup otyrlar. Ýöne şonu da şol başdollar tarapyndan nähili synalsa da öz janyny siziň üçin hem men üçin pida etdi. Nähili kalp güwälikler tapjak bolsalar da olaryň bar güwäligi o şonu da İsa Mesih günäsiz çykdy. Günäsiz tapyldy. Hudaýyň öňünde ol günäsizdi. Halk nähili oňa garşy şaýatlyk etjek bolsa da İsa günäsizdi. Pilatus bilýän İsa'ny hökm etdi. Ona hiç ne doğru günah bolmasa da, tapılmasa da, şonu da onu haça çüylemäge iýerdi. Ene şu zatlaryň hemmesi Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylan hakykatlara göre amala aşmaldy. İsa siziň günäňiz üçin öldü. Oň özüne hiç günah ýokdy. Siziň günäňiz üçin öldü. Nädip siz onu kalbyňyzda kabul etmäni ýaşap bilýäňiz? Kalbyňyzda açyň, kabul edin. Ol sizi garşy almaga taýýar. Gynantagyň biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Endiki gepleşigimizde çenli hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.